Özbekistan Respublikasyna iş tapanna bolýan hormatly prezidentimiz soňra Ýewropa Komissiýasynyň başlygy Ursula von der Leyen bilen duşdy. Döwlet başlarymyz Ýewropa Komissiýasynyň başlygy bilen Gödel Samarkand şäherine duşmaga şatdygyny aýdyp, we ýokary derejeli sammitiň üstünlükli geçirilmegini arzu etdi. Teşekkürler sammitiň dowamyna iki taraplan we köp taraplan hyzmatdaşlygyň ýagdaýyny seljermäge hemde ýödary gatnaşyklarynyň meýlekde ösürmek babaty pikir alşmaga, şeýlegem Merkezi Aziýa bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyna gatnaşyklary işiň ýoly goýmakda mühim wezipler çözmäge mümkinçilik boljakdygyny anan bildirdiler. Ýewropa Komissiýasynyň başlygy Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa ýurtlary şolpana Türkmenistan bilen köpügirli hyzmatdaşlyk oturandyrmaga gyzyklanyp bildirýänini bellädi. Döwlet başlarymyz Türkmenistanyň Ýewropa Birleşigi bilen ýödary beýik gatnaşyklary giňeltmäge uly ähmiýet berýänini bellädi. Türkmenistan Ýewropa Birleşiginiň öňe sürýän ýaşyl energetika syýasatyna laýyklykda täze tehnologiýalaryň ornaşdyrmagyna, durnukly energiýa perişdirleriniň üçin edilmegine aýratyn ähmiýet berýär. Hyzmatdaşlyk çäklerine Türkmenistanyna kanun çykarjylyk, ilim bilim, owagyjylyk, daşky şow goramak we howanyň üýtgemegine aşy görüşmek ýaly ugurlarda taslamalar üstünlikli durumça geçirilýär. Duşun başına hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň kararnamasyna laýyklykda 2025-nji ýylyň halkara paragatçylyk we ananşmak ýyly diýilip yglan edilmegi münasibetli Aşgabatda şu ýylyň dekabryna Türkmenistanyň hemýejelik beýtaraplygynyň 30 ýylygyna gabatlanlyp halkara paragatçylyk we ananşmak ýylynyň wekilçilikli forumynyň geçirilejekdigini aýtdy we Ýewropa Komissiýasynyň başlygyny bu halkara foruma gatnaşmaga çagyrdy. Şeýlegem hormatly prezidentimiz Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyna gatnaşyklary ösürmäge goşýan şahsy goşandy üçin Ýewropa Komissiýasynyň başlygyna minnetdarlyk bildirdi. Duşun ahyryna döwlet başlarymyz we Ýewropa Komissiýasynyň başlygy din hukuklyk we ýödary beýiklik ýörelgelerine esaslanýan hyzmatdaşlygyň geljekde de üstünlikli ösüriljekdigine anan bildirip, birige iň gowy arzularyny beýan etdiler. Hormatly prezidentimiziň Özbekistan Respublikasyna iş tapary dowam edýär.